solaşasyň elli dilber nädine, sataşasyň elli höýen gyýdyňa, biýigtiyar düşdüň itdiň ýygyna ýatlamadan gelen 18 ýaşyň. Göz astyndan ogryn bakmalar, wada berýär, wagty bilen çykmaýa, agşam aýşyny şöwür çekmeler bar wagtyny alan 18 ýaşyň. Ehli ahmar armanlarymy alardım. Inni näme etjegimi bilerdim. Şu diläniňe bitse yatyp dilerdim ýekegedek dolan 18 ýaşym. Diýdi şahir. Gowra hyýal haýşyň. Ýyllar gulaguma çakdy çawuşyn. Şindiki ýaşlardan ýalňyr haýşym. Gadyryny bilen 18 ýaşym.